Tevrat'ta Cühitlerin Hudaýy Ýevrey milletiniň wekillerine ýüzlenip gaýry milletler we halklar babatda şeýle diýýär. Siz olaryň ugullaryna öz gyýyllaryňyzy äre beräýmäň we olaryň gyýyllaryny öz ugullaryňyz üçin alaýmaň. Şeýle hem olaryň ýaşap oturan topraklaryna berk ornaşmak we onuň elpeş-elpeliklerinden lezzetlenmek hemde onu öz çağalaryňyza müdümlük miras goýmak isleseňiz, ol milletler bilen hiç haçan parahatçylykda ýaşamaklyga ymtylaýmaň. Tewrat Ýezdiri kitaby 8-nji sure 81-nji we 82-nji aýatlar. Assalamu alaykum hormatly izleýijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimow. Bugün 2024-nji ýylyň 6-njy awgusty Azat Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Gepleşigiň başynda ýalňy şu Tewratdan şol jümläni men ýöne ýere getirmedim adamlar. Şonda ünsereniniz näme diýär? Şol Jehitleň Hudaý diýip atlanýan zady, men onu Hudaý diýip biljekler. Şol atlanýan zady Jehitlere, Yehudilara däl, Jehitlere şolara millet hökmünde beýleki milletlerin üstünden has uly agalyk statusyny berýärdi. İslenlik bir beýlek halk bilen hem milletlerin topraklaryny basyp almagy siziň hakyňyz bardyr diýe, olar bilen hiççilik garyndaşlyk, gatnaşlyklaryna da giräýmäň diýe, gyýy bermäň, gyýylaýmaň diýe. Hemem diýe şolaň diýe topraklaryny eliňizde alaňyzdan soň şolar diýe şo topraklary öz nesilleňizde de diýe goýmaga hakyňyz bardyr diýe, miras goýmaga diýe. Şol urda da diýe şol maksadyňyza ýetmek üçin hem diýe aýratyn bir zady ýöneltjek bolan ýene bir gedek şo taýda aýdylýan zady. Ol milletler bilen hiç açan parahatçylykda ýaşamaklyga ymtylaýmaň diýe. Şol milletler bilen şol ýerini basyp alýan ýa-da şoň ýerini sen göz gezdirýärmi? Şonu öz nesillerine de miras koymak isleýän şo kişiň kesekilen ýerini gaýry milletlerin ýerini alyp şo maksat bilen niýatin barda diýe şo milletler bilen hiç açan parahatçylykda ýaşamaklyga ymtylaýma diýe. Buny Ýevrey milletine şo Hudaý diýilýänler şolaň Hudaý diýip hataplaýan zady Hudaý honlugy üçin şeýle diýämi? Siz aýratyn bir iman getiren halk diýip diýämi? Ýok. Olar ýaly söz ýok. Siz Hudaýa aýratyn iman getirdiňiz. Siz öz imanyňyz bilen tapawutlaryňyz diýen söz hiç ýerde ýok. Tewratda. Men niýe size ala göz bilen garaýan, siz men üçin aýratyn milletiňiz diýe. Soň sebäbini düşündirýän ýerem ýok. Ýa-da barıň da diýe şolara öz diniňizi beriň diýämi? Ýok. Öz diniňizi beriňem diýen ok. Öz diniňizi wagt et diýämi? Ýok. Inni şolaň şu Hudaý diýip şol atlandyrýan zadyna Hudaý diýip bolarmy? Şoňa Allah Taala diýip bolarmy? Tewratyň içi şular ýaly görkezme, şular ýaly faşistik görkezmelerden, şular ýaly faşistik ideologiýadan doly adamlar, dost doly. Men şu tema bagyşlap aýratyn bir gepleşik etjek. Tewratyň içinden şolar barada, şolar ýaly jümleleri getirip käbir adamlaryň gözüne basyp bolmasa, henide mara şu özlerini musulman hataplar diýen adamlaryň içinde ödem ýönemene musulmanam däl, özlerini men ulama diýip atlandyran, geçmişde de tarihte de ulama diýip atlandyranlarym. Hunni häzirki döşlerine kakyp beren adamlarym Tewrat diýe Hudaý tarapyn, Allah tarapyn gelen 4 san kitabyň biridir diýe, şonam diýe Allah tarapyn kitap diýip hasaplamaly diýe. Şon diýen adamlar kimler diýen adamlar? Tewrat diýen kitabyň gatyny açyp görmedik adamlar. Eger şolar Tewrat diýen kitabyň gatyny açyp şoňa da düşünip ýanky ýazatyň bardygyny görüp hem şey diýen bolsalar, onda olan özlerem şeytanyň gullarydyr. Şonu men aýdaýyn, tapawut ýok haýsy diniň wekili. Ýöne şonu diýen adam Hudaýa uýan adam bolup bilmegi mümkin näl. Intek batayda var, gat köplerde bir var, başgaça garaýyş bilen garamaly bolýar. Sebäbi andra bilatlaryň üstüne intek var, şulatlar var da çykyş edýän adamlar var, çykyş etjek başga da adamlar var. Şulatlar öwrenip beren din urumlar alymlar var, teologlar var. Ýene şolara ýol beren oklar. Şolara ýol berse, şu din gadagan edilmeli din, ýagny Yehudi dini gadagan edilmeli din. Şolaň öwrenýän Tewrat kitabym
Tewrada düşündürüş berýän bolan Talmud kitabam gadagan edilmeli kitap. Ödem näil kitap diýip faşistik kitap diýip gadagan edilmeli. Men onuň tide de suud eder. Yakynda şuňa bagşlajak gepleşikleriň birinde. Indi men bu gepleşigiň başynda näme üçin bu Tewradyň ýanky ayetlerine men salgylanýan sebebi şunkugün dünya cemiyetçiligi şular sebäpli, şu şeytançylar, şu Yahudiler sebäpli 3-nji jahan uruşunyň botawasyna geldi. Yakyn günnäwer o dalmagyň, ýarylmagyň edilip botawasyna. Indi bular näde oňa sebäp boldy? Bulan neti şu datlary döredip oturan var. Şu fehelçecik şu taýda İsrailin iladı baryn alanda 10 milyon ilaty var. Bulan soňky 70 ýylyň dowamında eden dadyny faşizmden başga dat diýip atlandyrmak mümkin näl. Men bu tema bagyşlap ýörüýçe bir gepleşik etdim. Bir näçe gedek gepleşik etdim. Şu gepleşikleri görmedik bolsaňam görüň. Ol şol Palestinada konfliktlere bagyşlanyp edildi. Palestin-Izrail konfliktine näme şu geçen ýylyň güýdünde başlanan. Men şonu şoňa da analiz berdim. Nädip şu derejä geldi, şu ýakyn günde gordaky ýagdaýlar diýip. Inni bular näme etdi? Esas bilen eden zady soňky 70 ýylyň dowamında 1947-nji ýyldan başlap bular wara Palestin Araplaryň wara asyrlap oturan topraklaryny ellerine geçirdiler adamlar. Na olan eden zady. Na ştaýda men kartada görkezýän, ýani soňky 70 ýyla golay wagtyň dowamında şolan eden zady. Ne ştaýda da görüp bolýar. Ene şu gök ýaşyl renklenen şu renkler şu ikinji jahan uruşunyň öň ýanynaky ýyllarda Palestin Araplaryň atababy asyrlay bory eýele oturan ýerleri ne şu ýaşyl renkli. Ağ renkler bular ne şu taýdaky galan gaçan jöhütleň sany şolan bary ýogy eýelen owulary ýerleri. Gaty heljejik. Şu taýynyň tutuş ilatynyň bir 20% 10% ýaly prosenti bolan. Soň bulan isany näde köpelýär? Bulan sanyny ýürüýi çok köpelýärler. Men öňe aýtdym. 19-njy asyryň ahyrynda 1897-nji ýylda dünýä Siýonistik gurama döredilýär Şwetsariýada. Siýonistler tarapyndan, Ýehudiler tarapyndan. Ödem ýönemeni Ýehudilerden, Ýehudilerim dürli kategoriýa bölünýär. Käbir Ýehudiler olar bir ketekilen ýerini basyp almaly bilen ideýa uýanoklar şonu Tewrat diýselerem, Tewratda diýse de şonu wara, şonu inkar edýänler bar. Emma käbirleri Hudaý tarapyn bize şu wesiýet berilipdir. Hudaý tarapyn bize şu allylypdyr. Biz näme üçin almalylar? Biziň alma hakymyz bar. Hudaý tarapyn biz beýik millet diýip aglan ikrar edilipdir. Diýmek biz hemme beýlik milletlerden beýik millet. Biz hatda baryp şu topraklary alamyzda bize garşylyk görkezjek bolsalarym, biziň gyrma hakymyz bar diýen näme üçin? Sebäbi Tewratda şolay edilýär. Tewratda şolay edilýär. Siz şolary gyrmaga da hakyňyz bar diýip. Indi bular näme etdiler? Şu Siýonist guramasy döredildi. Ilki bütün dünýä Siýonistik guramasy. Soň şu ýylyň özünde 1897-nji ýylda Amerikan Siýonistik guramasy, Silvan gurama döredildi. Buň aňyrsana Anglo-Saksonlarym du. Ýöne Anglo-Saksonlar diýilýänlerim kimler? Ýene de Anglo-Saksonlaryň sapatyndaky jöhütler, şol Siýonistler, şolaň gollawy bilen edilen zatlar. 2 ýyl geçen soň 1899-njy ýylda Britaniýa Siýonistik guramasy diýip gurama döredildi. Şolaryň maksady näme? O Siýonistik guramaň maksady näme? Şo Siýonistik esasy şu adan atasyna ine şol adam ine Theodor Herzl diýilýär. Ine şol bütün dünýä Siýonistik guramasynyň düýbüni tutanyň biri şu ideýasy netijesinde döredildi. Indi bular näme? Bulan maksady. Şu aňyrsyndaky karta seredim. Bulan maksady näme diýseniz? Şu Siýonistik döwleti diňe bir Palestinaň topragyny töretmeli. Bize şol Tewrat boýunça ine şu territoriýalar Hudaý tarapyn bize diýär, biziň Hudaýymyz tarapyndan niýe wada berilenýär. Bu territoriýalar diýilip näme territoriýany olar gödüňde tutýar. Olar ine Misiriň içinden akyp geçýän Nil derýasy bilen Aragyň içinden ketip geçýän, Siriýany ketip geçýän, o Türkiýe içinde baryp geçýän Eufrat derýasynyň arasyndaky topraklaryň hemmesi diýär bize biziň Hudaýymyz tarapyndan wada berilen topraklar şolary biziň almagy hakymyz bar diýip şol Siýonistik guramaň düýbüni tutan haramladylar. Şolaň adan atalary şonu öňe süren. Bulaňa maksady häzir şol maksada ýetmek. Şu ýakyn günlerde ähli o gorsalyp beren ot
Şo taýdaky hemme bela beterler şoňa çüýn edilýär. Şoňa çüýn edilýär. Netijede şuň kugun ýakyn günnäwar indi. Şolaň maksadyna ýetmek üçin 3-nji jahan urşunyň bosagosyna geldi. Şo Siyonistler öz maksadyna ýetmekler üçin bu taýda hiç ýyly başga bahana ýok adamlar. Şulardyň aňyrsyna ter sokanlyk, dür sokanlyk ýaly ýagny bu siýasata degişli bolmadyk zatlar ýatyr adamlar. Sebäbi bu aňyrsyna iýderlap görseňiz bu aňyrsyn ýerden gelýär. Tasavvuf ilminden gelýär. Ýagny ezoteriki ada okkultizm diýilýär. Türkmen diline o söz ýok gynansak da ezoterika diýen sözem terjime edip bolanok okkultizm diýilen sözem. Ýöne islam dininde Arapça söz bolýar. Tasavvuf diýip, so tasavvuf diýilen zadyň özi şol ýankyýaly ter sokanlyk, dur sokanlyk diýilen ýaly ezoterika ilmi ölüşünden ya. Bulan şu yankı ideologiyan aňarsynda şolar ýaly zat ýatyr. Ter sokanlyk, dur sokanlyk ilmi şolar ýaly şol aňyrdaky zatlar bilen baglanşykly zatlar ýatyr. Ol siýasat bilen baglanşykly däl adamlar. Siýasat bilen baglanşykly däl. Şol sebäpli bu gaty aýlygançlar. Indi bular yankı şolar ýaly beýik Azrail döwleti diýilen zady döretjek bolýarlar. Beýik Azrail döwleti diýilen zadyň içine de bilen düşünşi goýunça şo Tewratda ine şolar ýaly topraklar wada berilipmiş. Inni bilen bu maksadyna ýetmek üçin bu aňsatlar däl. Bular näme diýär? Bular biziň bu maksadymyza ýetmek üçin bize peýasgelçilik berjek ýurtlar bar diýip olaň ýurtlaryň sanagyny düzen. O ýurtlaryň sanagy 1982-nji ýylda şu Siyonistler tarapyndan çap edilen bir kitapçada aýdylýar, getirilýär. O kitabyň adam men geçenki şo gepleşiklemde men görkezdim. Zionist Plan for the Middle East diýilýär. Ýagny Siyonistlerin ýakyn günnäwar boýunça plany diýilýär. Siyonistlerin ýakyn günnäwar boýunça plany diýilip 26 taýypary bir kitap. Bu kitaby bular wara gizlilik bilen çap edýär, ýagny ibrit dilinde çap edýärler, ýagny başga milletler düşünmedýär edip. Soň näme bolýar? Ýewreýlerin içindäki öz professorlarynyň biri, ýewrey professory Azrail Şahak diýilen professor şunu okap görüp şok bolýar. Şok bolýar öz Ýehudularynyň etjek görüp. Soň buny dünýä jar etmek üçin şunu şol ibrit dilinden ingliz diline çap edip buna neşir edýär. Diýem dünýä bu äşýar boldy, şo ýylyň özünde çykan öli. Indi bu kitabyň awtory kim? Bu kitabyň awtoryny Oded Yinon diýilýär. Bu adam öz öwrüne Azrail'in daşary işler ministriniň orunbasary bolup işlär. Ýagny maslahatçy bolup şu plany düzýär. Indi şu planyň amala aşyrylýanlygyna göz ýetirmek üçin baradasyk şol ýakyn günnäwärdaky bolup beren soňky 10 ýyllyk plan dowamyndaky wakalara ünserämeli. Şolaň SMPS'leriniň nähili şu plana görä amala aşyrylýanyna düşünmek üçin. Sebäbi ne şu başda görkezden şu kartamdaky hatda ine şu Azrail'in batyp almagy ma ýewreýleň şu Palestin topragyny öz ellerine geçirmegi. Ne teredin? Ine ben başda görkezdim. Şu taýda 2-nji jahan uruşy ýyllaryndan ýoň adawlyk ýanky ýewreýler ýaşaýardy. Soň ýanky ýaşamy ýaly 1947-nji ýylda Birleşen Milletleriň Baş Assambleýasy diýilen organ 47-nji ýylyň noýabrynda iki döwlet öwretmeli edip köpçüligiň tesiri bilen karar kabul edýär. Ýöne şomaka gelýänçe o nädip ol ilat onça derecede köpelli ýewreýleň sany nädip köpelli olara döwlet derejesinde status berer ýaly. Onu şol ýanky Siyonistlik guramalar etdiler. Şo Siyonistlik guramalar şonça ýyldan, onlarça ýyldan dowamında iş alyp bardylar. Ýagny Ýewropadan beýlek ýurtlardan şol Siyonistleri hakyky bir zanny ýaman Ýehudulary şu ideýa uýanlary dünýäň durly künjekleriniň şu taýyk Palestin topragyna göçürmeklik bilen meşgullandylar. İngiýeti proses hem şol proses iň güýçli ýagdaýda, intensiw ýagdaýda 2-nji jahan uruşynyň başlanmagy bilen amala aşyryldy. Ýagny biziň bilşiňiz ýaly Gitleriň iň ganymy düşmany ýewreýler diýip hataplandy. Indi ähli beýlek milletlerem, indi pes milletler diýip hataplandy. Daňy nemes faşistler ýöne bilen ganymy düşmany ýewreýler boldy. Onuň bular näme etdi? Bu Gitlerem şu Siyonistleň elindäki oýunjak hökmüne çykyş etdi şo döwürde. Ýewreýler babatynda bu ýewreýleň gözüni gorkuzdy. Hemem şol Ýewropadan ýagny şol nemes faşistleriniň basyp alan ýurtlaryndan
Haydadır bu Yevrey şu Palestina göçüp gidecek diye şoları uğratdı. Şoları deportasyon ettiler Palestina taraf. Eger karşılık görkese onu konslager'e gidýärdiler. Aglaw ayagdaýdy. Netijede näme boldy? Ýa-ni gözleri gorkuldan, hatda şuta gitmek islemeýän Ýewreýlere çenni Palestina gitdiler. Ondan bu Palestin Araplary görgüllere mara bular şeýle taýdalyk bilen olary mehmantaýarlyk bilen kabul etdiler. Ýani pikir etdiler. Bu wagtlaýynça bular gelendirler. Ha biz bulara bir yer bereri, biraz ýaşamaga. Uruş tögüş ýatyşar, uruş tögüler. Belki ondan bular ýyllaryna gider diýilen umyt bilen. Bular guçak bilen garşalyp, bular naharlap, öýsüzlerine öý berip, zat edip bara bulary şeý dip kabul etdiler. Netijede näme boldy? Ýanky gelen Jehudler bulara tawolsunyň ýerine, bulan ýerlerini basyp aldylar da tähelçe wagtyň içinde gaýta bu Araplaryň öýde ýaşap oturan ýerlerini göçürdüler Araplary güýç bilen. Indi olarda niýe dip güýç peýda boldy? Ol sanıca ýanky indi bolýa, indi köpürli olan sany, ýöne olan elinde yaraw ýok zat ýok, bilen kim beýdip onları ýaly güýç kuwatly bolar ýaly etdi. Ýanky Siyonist döwletleri, Siyonist döwletleri diýmek bilen gün wataryň döwletlerini gözüňe tutýan Anglo-Sakson döwletleri. Hemme gün watar döwletleri şol ýanky şo tak göçüp baran Jehudlaryň arkasynda durdular. Maliýe kömegini berdiler. Hatda yara berdiler. Netijede de şolatlardan peydalar olan şo Jehudler, şo da ata-baba ýaşap oturan Araplary, ýani Palestinlileri öz ýerlerinden göçürip o çölüň içine uğratyp ýa-da goňşy ýurtlara gaçyp gider ýaly edip, şo taýlarda bozgunluk akwalyny, ýani bozgunluk durmuşynda ýaşamaklyga mejbur etdiler. Şu adam şolaň aglamasy ýaman köpüsi, milyonlarçasy bozgunluk lagerine ýaşap oturýarlar. Liban'da, Siriýada, Ýerdan'da, şolar ýaly ýurtlarda. Anha getiren netije. Ondan näme etdiler? Soňra min soňuna. Ha, indi görýäňmi ne? Ýewreýleň Jehudlaryň sany ine gaty köp boldy, tas Araplaryň sany ýaly boldy. Indi bulara döwletlik statusyny bermeli. Buny bu meseleni Birleşen Milletler Guramasynyň derejesine çykardylar da soňra dünýä döwletleriniň aglawasynyň köpçiliginiň sesi bilenem şunu ýaly edip karta çyzdylar. Ine şu taýda görünýän ak renkli ýerlere tas 60%-den gowrak ýere näme bermeli? Jehudlere vermeli, Ýewreýlere vermeli. O 40% töwere ýerem Araplara vermeli, ýani Palestinlere vermeli etdiler. Muňa da Palestinliler razy bolmady, goňşy Arap ýurtlaram razy bolmadylar. Netijede 1948-nji ýylyň maýynda uruş ýüze çykdy. Ýewreýler bilen Araplaryň arasynda şu taýda. Bular näme etdi? Ýewreýlerin arkasynda ýanky tutuş gün wataryň ýurtlary duran soň bular aýagarlygyna şu jagada asan Ýewreýleri ýaraglandyrdylar da bara. Bular gaýta hasam köp ýerleri basyp alar ýaly etdiler. Netijede şol owon tarapyndan kesitlenen ýerlerini ýitirdiler ana şo döwürde. Şo uruşyň ýaly ilkäne şu taýlaryny ýitirdiler. Soň näme boldy? Bu Ýewreý, bu Jehudler bara bu haramdadylar. Ol basyp alan ýerlerine de kaýl bolman 67-nji ýylda ýene täzeden uruş durdular da odolky basyp alınmadyk ýerlerine çenip baryny basyp aldylar. Soň epesli wagt geçenden soň hatda olar bara ol goňşy Misiriň Sinay ýarymadaty diýilen ýerlerine çenip basyp aldylar. Ha köp ýerler basyp aldylar. Soň aradan 10 ýyl geçen soň Misiriň öz topragyny gaýtaryp berdiler. Yani 1979-njy ýylda Misir öz şo Sinay ýarymadatyny gaýtaryp berdi. Soňam 1993-njy ýylda şu Palestinliň şu käbir ýerlerini ikrar eden boldy. Indi şu gün şolan ikrar eden ýeri haýsy ýerler bolup galdy. Ine şu taýda iň soňunda şu tag tarapda görýän tegmillengi we ýaşyl tegmillengi. Ine şu taýda şolara awtonomiýa beren boldy. O hakykatynda olan owon tarapyndan berilmeli edilen ýeri 1947-nji ýylyň noýy. Ha şu taýda görýän suratyňyzdaky ýaşyl ýerler. Şu gün kunine şolar ýaly bolup galdy. Ýöne indi bulam ýogyny şu gün näme üçin? Ene geçen ýylyň oktýabryny 7-nji oktýabr wakaty bilen waka bolandyr. Ol haramdada Hamasyň ganyjyklary provokasiýa etdi. Ýani şu taýda ine şu görýän ýeriňiz ine ýanky Gaza sektor diýilýän ýer. Ine bulam gün watar kenar diýilýän ýer. Palestinden gün watar kenar diýilýän ýeri, bulam Gaza sektor diýilýän ýer. Indi Gaza sektorynyň bular bara Jehudler soňky 6 ýyl dowamyna tepeden okadylar. 6 daýymdan epesli oktýabryň 7-nji oktýabrda Hamas toporunyň haramdadalary
provokasiya etdi. Yani şu taýdaky Ýebrey owalaryna çözan bolup, olaň maksady näme? Şo Ýebrey owalaryny basyp almakmy? Ýok. Şol Hamas diýilýän zadyň ödüm 1980-nji ýylda Azrail tarapyndan döredilýär, Mossad tarapyndan. Onam Azrail'in öýde gidilýän ogam şo barada gepleşik emma Amerikan jurnalistleri ýürüýte gepleşik edip şonuň suwd etdiler. Ýagny Hamas diýilýän şol ekstremistik topar we islamçy topar diýilýär. Şonu 1980-nji ýylda Azrail'in öýdi maliýeleşdirip şonu döretdi. Onam Azrail'in öýde boyun alyp otyr, resmiýetleri şunu kunaçan boyun alyp otyr. Indi bulan maksady näme şonu döretmek bilen? Tebabi şo döwürde Yasir Arafat diýip şol ýanky Palestinliň bir lideri bardy. Şoň ýol başçylygyna Palestin azad ediş hereket diýip bir hereket bardy. O şu adam bar. Olar näme etdi? Olar şol oğun tarapyndan wada berilen ýerleri gaýtaryp almak üçin parahatçylykly metodlar bilen baş görkezip gurdular. Şol Palestina azad ediş hereketiniň resmiýetleri. Ölerim şol halkara guramalarynyň üstü bilen. Sebäp olaryň elinde oňuň rezolýusiýalary we kabul edilen kararlary bar. İnha şu topraklar sizin ki bolmaly. Indi bular näme diýär? Oho iňolmana şo 47-nji ýylda bize berilmeli edilen ýerler bizinki bolmaly. Biz uruşam etjek däl, feýuşam etjek däl. Biz kanuny ýollar bilen owanyň üstü bilen halkara guramalarynyň, dünýä döwletleriniň üstü bilen araýla baş görkezip şol ýerleri gaýtaryp alar ýaly etjek diýip bular hereket edip durdular. Şoň netijesinde de 1990-njy ýylda Oslo gepleşik diýip gepleşik ýüze çykdy. Azrail bilen Palestina liderleriniň arasynda gol çekişlik bolup, şol olalky basylyp alynan ýerleň epesli bölegi gaýtarylyp berildi. Soň Oslo ikinji gepleşik diýip 1995-nji ýylda ýene bir gepleşik boldy. Onda da ýene epesli bölegi şolar gaýtaryp aldylar. Indi Azrail näme etdi? Azrail ýa-ni jöhüýtler bular gorkdular. Bu ähli biziň basyp alynan ýerlenmeden bularyny ele alyp başladylar kanuny ýollar bilen diýip bular näme diýär? Birinjiden şo döwürdäki gepleşik alyp barýan öz premier ministeri, döwlet lideri Ishak Rabin. Şonu öldürdüler. Jöhüýtleň özleri öldürdüler. Ýörüýte hakyna tutulan bir ýaşa bolan şol öz premier ministerini öldürdi. Näme üçin? Sebäbi sen Palestinliler bilen parahatçylyk gepleşikler geçirip gördün. Bulan bolsa ol Tewratdaky ideologiýasyna da garşy gelýär. Tewratdaky zatda hiçli olar bilen gepleşik, alalaşykly parahatçylykly bir niyet bilen gepleşik alyp baraýma diýilen zatlar. Bulan öz siýonistik ideologiýasyna garşy gelýär. Şoň üçin ony dönüp kasaplap öldürdüler, atyp öldürdüler. Şondan soň ýanky gepleşikler togtadyldy. Ondan soň şol Oslo'da geçirilen, ýylyna geçirilen iki tane gepleşikde berilmeli edilen ýerlere berilmedi. Bolmasa şonda baglaşylan alalaşyga göre şol ýanky kartadaky ştada görkezlen ýerler we owon tarapyndan ene Palestinliň topragy bolmaly diýilen ýerler hemmesini ýaly bermeli etdiler şo döwürde. Ýöne şo döwürde şo Ishak Rabin'i öldürdüler, premier ministri öldüri. Oň ýerine gelen beýlek döwlet liderleri hem soň onu izin aldılar. Alalaşyk şertlerini izin alıp biz berjek diýip adaşyk ýerleri goýdular bilen ötýärinde. Indi oň ýany bilenem, şo gepleşik ýany bilenem, şo gepleşikler ýa gidip durka Hamas işe girişdi. Hamas hem şo döwürde edil şo gepleşikler öň ýany ýan kaýdyşy medial jöhüýtleň öldüri tarapyndan döredildi. Indi bular näme diýär? Hamasyň içine bular ýanky Mossadyň we agentleri bar. Beýnesini ýuýan. Ýagny biz hiç açan bu jöhüýtler bilen gepleşik geçirmeli. Biz hemme topraklar şutadak bar ýerler basyp almaly, ödem uruş ýoly bilen basyp almaly diýen ideýany öňe ýanky bir giden sowatsyz, bilimsiz, nadan Araplarym öz tarapdarlaryny şoňa uýdurup bular aýak aldygyna uruş metodlaryna ýüzürdiler. Netijede näme boldy? Netijede bu ýanky jöhüýtlere bahana berdi. Olaram şoň üçin döretdiler ony. Ýagny şu beýnesi ýulan sowatsyz ekstremistleri, dini ekstremistler, aslamçı ekstremistleri biz özüktürüz, özümüze karşı. Olar bize karşı hücum eden olurlar, ama bizim bu hücumumuzun onunla olan durup bilecek zat yok. Şon bahanalar var, biz täze yerleri, öňkü ýygyna berilen yerlere biz ýygyna alarsıp, şey dip şonam etdiler. Ine şu taýdaky görýän ýitirilen yerler var. Şu taýdaky şu ýitirilen yerler näme netijesi? Şu Hamasyň alyp baran siýasatynyň, uruş siýasatynyň netijesi. Yani Hamala biýuna ýewreýlere garşy hüjüm edýär. Bulara näme diýär? Bir gaýtagul berýär da hüjüm edýär da täze yerler basyp alýarlar. Hamas ýene de hüjüm edýär. Bular näme diýär? Bir gaýtagul berýär da
Palestina degişli hem infrastrukturları, zavod fabrikleri, zalar, binalar weyran edýärler. Üstüne de yeni täze yerler basyp alyp, ine şular ýaly iň soňunda şular ýaly teňmiljikler bolup galdy. Inni Hamasyň ine geçen ýylyň oktýabr aýynda eden işiniň hem netijesi şo boldy. Indi näme etdi? Iň soňky gedek Hamas öýdi işini näl berjä etdi. Iň soňunda geçen ýylyň ana 7-nji oktýabryna şol Gaza sektorunun töwereginde yerleşýän Jehudlaryň oglaryna hüjüm etdiler de olary öjükdiren boldular da soňra özlerim ýa-da çekilip gaçyp gitdiler. Neticede näme boldy? Şolara bahane berdi Jehudlar. An Jehudlar näme? Aha, inni biz Hamasy doly ýok etmeň uğruna çykýardyň boldular. Olam näme üçin edildi? Hamasy doly ýok etjek bolsaň, sen tutuş Gaza sektoruny ýok etmeli. Sebäbi Hamas Gaza sektorunyň esasy dolandyrjy partiýasy. Hamasyň resmiýetleri dolandyryp otýar. Gaza sektorunyň müňlerçe, 10 müňlerçe ýaşaýjylary şu Hamas partiýasynyň agdalary. Sen olar ýok etjek bolan onu tutuşdan Palestina Gaza sektoruny ýok etmeli. Ana şondan bakanalap häzir şuň kugun ýok etdiler. Oktýabrynda başlanan hüjüm şuň kugun hemne dowam edip otýar. Ýöne dolyny tekilen onu yer bilen ýygysan etdiler. Ine ondan soň näçe? Noýabr, dekabr, yanvar, fevral, mart, aprel, may, iyul, agust. Ini 10-njy ay heninem şol Jehudlar nemeni Gaza sektoruny yer bilen ýygysan etmeklerini dowam etdirýärler. O taýda ýaşaýarlar, bir infrastruktury galmady. Adamlar hem aglap we 90% goloy häzir lagerlerde ýaşap otýarlar. O ýokurdan asmandan aýda ýylla bir gedek bir iýmiti oklan bolýarlar, bir o üstünden izdiwaç edýärler. Gün wataram hiç bir ütüşke ýardam beren ok. Bular näme etjek bolýar? Şo taýdaky şol 2 million töwereg ýanky bosup baran Rafah terhetine bardylar da bular Misir bilen aralyga gün orta. Misir bilen terhetleşýär da gün ortasy. Ýanky Gaza sektorunyň. Ine şu taýda şu gün ortasynda ine şu Gaza sektorunyň şu taýda gün ortasynda Misir ýerleşýär. Bular näme etjek bolýarlar? Jehudlar hemen gün wataryň siýanyşlary şu boskundan hemmesini gasyp Misiriň territoriýasyna geçirip bu terheden baglajaklar. Bular häzir şonu etjek bolýarlar. Ýagny tek ilatdan ýa-da dini bilen oklar. Ilatyň hemmesini garwaga torup bilen oklar 40 000 töweregi para ilaty gyrdylar. Ýöne o taýda 2 milliondan gowrak adam otyr häzir. Indi şolar häzir bir zat edip şolara bara çykdynsa ýagdaýa salyp, ağaçlaklap, horsaklap, üstlerinden bomba ýagdyryp şu taýyň şu hergedinden bögüsüp geçer ýaly etjek bolýarlar. Misir mon edýänok, Misir bilýär bilen netini. Sebäbi olar giýräýse olar bilen bilelikde yine de Jehudlaryň oýunjagy we Hamas diýen oýunjagy. Şolaň agan ojaklary giýirip olar Misiriň içinde bulaşyklyk döretmeli. Indi siz pikir edersiňiz Hamasyň ol höwçüjileri şuny bilkaslaýyn edýärmi kady? Ýok, Hamasyň ýokursyny oturan ýol başçylary bunu bilkaslaýyn edýär. Olar şuň kugun eçenni şol Jehudlaryň oýunyny oýnap gelirler. Özleri milyarderler, pullarlar, özleri nirde olar Palestina'da ýaşanoklar, olar Gaza sektorunda ýaşanoklar, o döwlet ýanky Hamasyň liderleri. Olar Katarda ýaşap otyrlar. Ana şolaňam ýanky liderlerinden birini hemme bular etmeli işlerini edip bitirip berdimi? Ýanky Ismail Haniýak diýilen haramzady oýnatdy. Ýanky Jehudlaryň oýnatdy. 17 ýyllap şol iş edip berdi. Azrail üçin. 17 ýyllap şol Hamasy ýolbaşçylyk edip geldi. 2007-nji ýyldan bäri. Näme üçin 17 ýyllap onu öldürmän gelip şuň kuny öldürdiler. Bilýän sebäbini. Sebäbi ol Hamasyň Azrail'in öňünde, Ýehudilaryň öňünde bitirmeli işini tak bitirip ýetişmedi. Emma 6-njy oktýabrda şu ýangy soňky provokasiýany ýola goýmak bilen işini bitirdi. Sebäbi ýan kaýdyşymyz ýaly Gaza sektorunyň tepbedi, okolly. Indi ol adamy öldürseň bolýar. Netijede de onu näme etdiler? Katarda ýaşap oturan ýerini öldürmediler. Onu Eýran öldürmeli. Näme üçin? Birinciden Eýranyň üstünden izdiwaç etmeli. Eýrana getirip şo taýda öldürmeli, inha edýärmiz. Şu diýmeli, ikinciden hem Eýrana garşy provokasiýa döretmeli. Eýran bilen uruşa girýär etmeli. Ýagny Eýrany inni Izrail'e hüjüm etdirmeli. Näme üçin? Sebäbi Eýrany ýok etmeli indi. Indi Eýrany ýok etmeli, biram Libany ýok etmeli. Şoň üçin edilýär bu zatlar. Indi oňa barar, indi ýanky mesele gaýdyp gelýär. Şu zatlar diýdik da, indi bular
Izrail'in ýa-ni döwlet terhetlerini bular ýöne häzirki Izrail'in territoriýasy ýa Palestinaň territoriýasy bilen gödegine getirenok bular has giň şeýerlerini bular basyp almaly, şo taýda ullukan döwlet döretmeli. Indi käbiriň pikir etmeňiz mümkin. Bary 10 million ilaty bolan Izrail ýa-ni giden topraklary bir giden ýerleri basyp alyp oňa kontrol edip bilermi diýip pikir etmeňiz mümkin. Men size bir zat ýatladyň adamlar. Şu Angliýanyň kolonial siýasat diýip eşitdiňiz ýakyn tarihte, ýani orta asyrlarda Angliýa, Gollandiýa, Portugaliýa, Ispaniýa kolonial siýasat alyp baryp, ýani daşary döwletleri basyp alyp, şo taýyň çiğmallaryny ulanyp özlerine sorup alyp muduny şu yerli ilatyp işledip, gül edip, işledip baýadylar. Indi Angliýanyň diňe bir özüniň basyp alan territoriýalaryny men gyzyklandym ýa-ni ýakynda ýene bir gedek. 18-nji asyrdan başlap 18-nji asyryň ortalaryna 1750-nji ýyllarda Angliýanyň iň köp ýa-ni territoriýany basyp alan döwri boldy. Şonu oň ýa-ni basyp almadyk ýeri galmady. Afrikada bir giden territoriýalar basyp aldy. Ýakyn günnäwerde Hytaýyň territoriýalaryny, tutuş Hindistanyň häzirki territoriýasyny, Pakistanyň tutuş territoriýasyny basyp aldy. Şo taýynyň şo döwürde men ilatynyň sany bilen gyzyklandym. 1 milliarddan gowrak ilaty bar eken. Inni şo döwürde, şu 18-nji asyryň ortalaryna Angliýanyň öz ilatyny näçe döredýäňiz? Şonda näçe bolan döredýäňiz? Bary 10 million ilaty bardy. Ýagny ýa-ni Izrail'in häzirki ilaty ýaly. Häzir Izrail'de 10 milliondan tähel gowrak ilaty bar. 18-nji asyryň ortalaryna Angliýada da 10 million töwerek ilaty bar. 10 million töwerek ilatly şular ýaly gijek bir döwletçik. 1 milliarddan gowrak ilaty bolan dünýäniň giden nur territoriýasyny basyp alyp, öz koloniýasyny saklap, o taýyň ilatyny gulýal edip ulanyp, gulçylyk tähmetini çekdirip, hiç il bilim sowat bermän, durmuş ýagdaýlaryny gowlandyrman, diňe gul hökmüne ulanyp, o taýyň çiğmalyny sorup, şeýdip baýady bular. Indi 10 million ilat 1 milliarddan gowrak ilatly territoriýany hemen şol ilaty dolandyryp bilen bolsa, şeýdip gul edip ulanyp bilen bolsa, 10 million jehüt 1 milliard ýaly territoriýany dolandyryp bilýär. Olarda näme? Olarda beýni bar. Olarda haram beýni bar. Ödem ýönemeýine beýnem däl. Olarda şeytany beýni bar. Emma olaň häzirki ýykan ýumrançylyk döredýän territoriýalar bar häzir, hani Arap ýurtlary, musulman ýurtlary diýilýände, näme ýok, beýni ýok. Gynandak da beýni ýok. Olarda bir giden oýnatgy ekstremistler bar, islamçy ekstremistler bar, oýnatdylar. Olaňam edýän işi kimiň bähwidine şu çaka çendin soň 10 ýylyň dowamyna ýa-ni Daesh diýdi, Al-Qaeda diýdi, Hizbut Tahrir diýdi, bir giden beýleki guramalaryň, ýa-ni ekstremistik islamçylaryň, salafi toporlaryň edýän alyp barýan ýykgynçylykly işleri, terrorçylykly işleri kimiň bähwidine işleýär? Jehüdleň bähwidine işleýär. Jehüdleň bähwidine işleýär. Men şo barada olarky gepleşiklemde aýdypdym, gurrun berip, jik düşünüripdim. Eger kimde kim şo gepleşikleri görmedik bolsa, men ýene bir gedek ýatladýan. Men şo tema bagyşlap 4 sany gepleşik etdim. 227-nji nomerli gepleşigim, Palestina tragediýasy we bilinmeli hakykatlar diýip, 228-nji nomerli gepleşigim, 229-njy hemem 230-njy nomerli gepleşiklem şuna da analiz berdi. Şonda men şol atlary analiz berdim. Soňam ýa-ni ýakynda da 2 tane gepleşik etdim. Dünýäni sarsıran yalan we islamçy oýunjoklar diýip bir gepleşik etdim. 238-nji nomerli gepleşigim. Biram 239-njy nomerli gepleşigim. Islamçy oýunjoklaryň hakyky eýeleri diýip. Wagtyňyz bolsa, ýaltanman şunu görüň ýöne men öz gepleşikdigim üçin men aýdamokmany, men köp zatlar öwrenip, şo zatlar aňyrsyna ýetem soň, hemem anyp men çeşmelere de salgylanyp, hatda Günwataryň Amerikan resmiýetleriniň hem sözlerine salgylanyp men şu zatlar açyk görkezýän. Şol oýunlar nähili oýnalýar? Ýagny şu gün Salafi İslam dünýasy diýilýän zat, Wahabi İslam dünýasy diýilýän zat nädip jehüdleň bähwidine gulluk edýär? Nädip şeytany gulluk edýär şolar? Nädip ýa-ni Arap ýurtlary diýilýän ýurtlar, Arap donluk eýen jehüdler we şeýhler. Nädip olar jehüdleň aladat nädip şolar bilen nädip hyzmatdaşlyk edýärler? Nädip şolaň ýardam bilen bir giden İslam döwletleri weýran bolup otýar? Eýizliýdina.
Ödem haýsy döwletler weýran bolýar. Ana şol ýanky kitapda bellenen döwletler men ýa-ni görkezipdim. Ine şu kitapda şol ýok edilmeli ýurtlaryň dargadylmaly musulman ýurtlaryň spise getirýär, tana getirýär. Ine şoň tekstden man şutaýdy. Men käbirlerini görkedeýin. Ine bar ýok 26 sahypalyk kitap diýdim da. Ine şutaýda agdalyp geçirilýän ýurtlar we haýsy ýurtlar bular dargatmaly öňe bilen sebäbi şol ýanky beýik Azrail döwleti diýilýän döwletiň döredilmeginiň öňünü päsgelçilik bolup biläjek musulman ýurtlar bar diýip agdalýar. Şolaram biz ýok etmeli. Şu öz maksadymda ýetmek üçin ýa maksat goýulýar. Indi o ýurtlaryň içinde, o ýurtlaryň sanagyna haýsy ýurtlar getirilýär. O ýurtlaryň içinde häzir men agdak görkedeýin. O ýurtlaryň içinde Somaliya getirilýär. Ondan Siriya getirilýär. Libiya, Saudy Arabistany, Misir getirilýär. Ine şu döwletlerini atlar tanylyp geçilenini şulary asyndan düşürmek, şulary dargatmak, weýran etmekle gurrun edilýär şu taýda. Ondan ýene soňragyna sanawda ýene Misir agdalýar. Ondan Misir agdalýar. Ine bärde onuň Siriýa agdalýar, Irak bilen Siriýa agdalýar, Liban agdalýar. Ýanky ýokarda bir ýerde Libiýada agdalýar. Umuman şutaýda bir giden häzir men şu gözüm ýylan nokta ýöne ýanky şu wagtga ýykyl jekan ýumşarçylyk döredilen ýerlerine Ýerdaniýa agdalýar. Ýekan ýumşarçylyk döredilen ýurtlaryň hemmesiniň sanagy şutaýda öňünden 1982-nji ýylda düzülen. Indi bu maksada ýetmek üçin bular näme etdiler? Indi bir bahana gerek. Olar weýran etmek üçin. Şo bahana nirden başlandy? Şo bahana 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr terror hüjumy diýip bardat bolandyr Amerikan Birleşen Ştatlarynda. O hüjüm öňünden planlaşdyryldy. Olam ýene-de Jehuitliň öýleri tarapyndan hem Amerikan CRU guramasynyň ýardamy bilen öňünden taýýarlandy. Şoda şu wakaň boljokdugy barada Amerikan jurnalyna da çap edildi. Ina 1993-nji ýylda intak şu waka bolmadyndan 8 ýyl odal New Yorker diýen jurnalyň daşky jiltinde şolary ýaly surat çap edilýär. Ýagny şol New Yorkdaky iki tany Köwde Amerikada var, şonda ýanky 2001-nji ýylda weýran edilen. Şonu ine seredin Arap nemesinde baş örtüsünde Arap oglanjy ýokardan böküp gelip ana şonu ana gumdan ýasalan hamala gumdan ýasalan şol iki tany binany weýran edýär, üstüne böküp durda. Ine şunu ýaly borar diýip, şunu ýaly boljokdur diýip öňünden 8 ýyl öňünden surat çap edilýär. Hemen makalada ýazylýar şu arada. Ine şunu ýaly taýýarlyklary bar zat diýip. O näme üçin edýärler? Onu öňünden bular näde bilýär? Palçym bolar. Ýok, özleri planlaşdyryp otyrlar. Şonu öňünden özleri planlaşdyrýarlar. 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda şonu etdiler. Hamala şol terrorçylar, onu kysany islamçy terrorçylary o 4 tane Boeing uçoruny alyp gaçyp öldüler. Sürüpmişinler hiç açan Boeing samolyotyny sürmeklige öwrenmedik adamlar şonu öldürdi. Dolandyrpmışynlar. Ine Amerikan resmi nemesinde aýdylýar da hazawatynda. Hemen şol uçorlaryň üstü bilen hem ýanky şol iki tane töwda binasyny New Yorkda barıp süsürüp weýran edipmişinler. Onuň Pentagonyň binasyna barıp süsüripdirler. Pentagonyň ýanky oranmak ministrliginiň binasyna bir böwründe deşipdirler. Şo uçor bilen barıp da hamala. Şoňam şu uçor bilen edilmedikdigini, şunu uçor bilen weýran edip bolmaýanlygyny, şunu ýörüte içinde berk edilen dinamitler bilen partlaýjy enjamlar bilen weýran edilendigini ýanky Amerikan öz inženerleriniň 3000den gowragy şonu tasdikleýär. 3000den. O arada da men ine şu gepleşigimde aýdypdym. Şu taýda şu Amerikan inženerleriniň saýtyna görkezdim. Ýagny dünýäni sarsılan yalan we islamçy oýunjoklar diýen gepleşigimde. Şonu görüň adamlar ine şu gepleşigim şu 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr waka diýilen waka bagşlandy. Nädip şonu Amerikan öýdi Mossad bilen bilelikde Azrail'in ýörüýte gullukları bilen bilelikde şunu amala aşyrypdyrlar. Şo barada hem mesutnamalar başlaýdy. Indi bulan maksady näme? Şeýtmek bahana gerek bular. Islamçy ekstremistler aýyplamaly, islam döwletlerine soň hüjüm etmeli. Şonu etdiler. O barada da Amerikan goşun generaly
Wesley Clark diýen şol adam, şu goşul generali, şo wakan ýa-da çykyş edip, bize diýdi görkezmek geldi diýip çykyş etdi. Şoň eden çykyşy şu an internetde de bar, YouTube'da da bar. Bu näme diýip çykyş etdi? Ýagny şo 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr terror hüjumy diýilýän hüjümüň netijesinde bize şular ýaly görkezmek geldi. Ýagny ýakyn 5 ýylyň içinde biz 7 tany musulman döwletini ýok etmeli. 7 tany musulman döwletini ýok etmeli diýär. Olara ýöne hüjüm etmeliler naw. We are going to take out diýmek şu döwletleri ýok etmeli. Indi o döwletler kimler? Şu generalyň öz dili bilen aýdan şu sanawyndaky döwletler kimler? Ol döwletler ine ýanky kitapda ine şu Siyanistleň 1980-nji ýylda ýazan şonna düzen sanawyndaky döwletler aglaba. Ýöne bu sanawdan tek ondan başga da köp döwletler bar da. Indi iň bolmanda bilen ilkinji nowatda ýok etmeli döwletleri Irak, soň Siriýa, Liban, Libiýa, Somalia, Sudan, hem Iran. Şonu bakanalap, ýanky wakany bakanalap, ine birini islam ekstremistlerine garşy göreş alyp barýar diýip şonu etmek bilen başladylar. Onam edil şoýul başladylar, şoýulyň Thompsonda diýen şoýulyň güýdünde Owganistana goşuntandylar. Ýöne Owganistana goşuntandylar. Hakykatynda o hüjümi amala aşyran adamlaryň içinde Owganistanyň raýatlary ýok. O taýda hüjümi amala aşyr diýilen terrorçylaryň 10 Saudy Arabistanyň raýaty. Näme şunda Saudy Arabistana garşy bular hüjüm etmediler? Owganistana girmeli etdiler. Hamala nämemişin? Şo taýda Al-Qaida adamlary barmışyn. Şu Al-Qaida gurnanmışyn. Onam suud edip bilen oklar täze şo döwürdäki Al-Qaida'ň lideri Osama bin Laden inkar etdi. Şo wakan edil ýa-da beýanat bilen çykyş etdi. Ýok, biziň guramamyzyň eli ýok. Kimiň edeni biz bilenmok, ýöne biziň guramamyzyň eli ýok diýip çykyş etdi. Täze ony Amerikan Birleşen Ştatlary bilen Azrail'in gidilýän gulluklar birlikde gurunady. Inni şonu bakanalap Owganistana girdiler. Owganistana näme üçin bu girdiler? Şo taýda ornaşmaly, taýýarlyk görmeliler, soň goňşy ýurtlara hüjüm edip başlamaly. Ondan soň 2003-nji ýylda Iragy weýran etdiler. Iragy girdiler. Iragyň näme günäsi bar? Ýanky hüjümde hiç bir günäsi ýok. Iragy girdiler. Soň 2011-nji ýylda men şol häzir girilen ýurtlaryň nämesini görkezýän, kartasyny görkezýän. Awa. Ýanky tanawda Somali badyr teredin. Ilka Owganistana girdiler, ine şu taýda Owganistana girdiler. Soň Iragy weýran etdiler 2003-nji ýylda. Soň şo döwürde 2005-nji ýylda Somaliýa girdiler. Hamala şo taýda Al-Qaida'ň bir bölüm barmışyn, Al-Şabab diýip şonu ýok etmelimişin. Şo taýda girdiler de bu taýda bulugoýçuluk döretdiler. Bu taýda da ondan terrorçylaryň sany artyk gitdi. Bilen Amerikanyň aýagynyň batan ýeri ýa-da Amerikanlar bilen saýuzdaş bolup barýan ýurtlaryň aýagynyň batan ýerini şo ýanky Daesh, Al-Qaida diýilýän terrorçylar ýaýrak diýär şo taýda. Sebäbi öldürdi diýär da onu. Ondan oňa ýani Sudany weýran etdiler, iki böldiler. Bu taýda terrorçylyk artyk gitdi. Soň 2011-nji ýylda Libyany weýran etdiler, bu taýda goşuntalyk girdiler. Häzir hem başyna alyp çykarýaly bolmady, bu taýda terrorçylaryň ojagyna uýgurly. Ondan soň 2012-nji ýylda Misirde etjek boldular. Misirde şol musulman dogonluğu diýilýän oýnatgy hereket bar. Islamçylaryň Salafi hereketi. Olam Jehudlaryň elindäki oýunjak. Şolara revolýusiýa etdirdiler de ýurdu batyp aldyrdylar. Ýöne ýani olara garşylyk görkezip ýene halk ayaga galdy. Olaryň hüjümini terpekdirdiler. Ýagny revolýusiýa başa barmady. 2013-nji ýylda şol döwlet agdarlyşyny amala aşyran haramdadylary tutsak etdiler, ýok etdiler. Häzir bu Misir integam sanawda dur, ýok edilmeli ýurtdan bulaşdyrylmaly ýurtdan sanawyna dur integam. Şu 2010-nji ýyl 13-nji ýylda başa barmady bilen operasiýa. Soň şo döwürde Libyany weýran eden ýyly 2011-nji ýylda Siriýaga girdiler. Siriýada revolýusiýa eden boldular da dessine şu taýda Daesh peýda boldy, Al-Qaida peýda boldy. Şolary ulandylar. Soňam Amerikan harby güýçleri girdiler. Hamala näme üçin girdiler? Biz ýa Daesh'a garşy görüşýäs. Daesh'a garşy görüş diýip gelip kendinden kömek soran boldymy? Ýok. Onuň öýleri bardy, Daesh bilen bilelikde bardylar. Näme şuň kunem şo döwürde orsiýetge girmedik bolsa goşuny bilen. Bu Siriýanyň işi gaýdy. Siriýany doly Islam halifady diýip öz ellerine geçirýärdiler. Anglo-Sakson ýurtlary. Indi bular Siriýany bulaşdyrdylar.
inni tanawda näme galdy? Inni tanawda şo yankı tanawdaky şu tanawdaky ýurtlaryň içinden haýsata galdy. Inni galdy diňe İran bilen Livan galdy. İran bilen Livan galdy şu tanawda. Inni ana şoňa da häzir gezek ýetdi. İran bilen Livanyň işini görmek üçin inni bular näme etdi? İlki bilen yankı görkezişimi ýaly Palestinaň içinde doly nemetdiler, ne Gaza sektoryny teppeden okadylar. Şutaýdan garşylyk bolmady ýaly. Ine şutaýda. Ondan Gaza sektor Palestinaň bu günwatar kenarı diýil ýany asla ýadyr güýç ýok. Indi bular näme etdi? Bu Jehuitler öz güýçlerini ýok goryp ine şutaýda Livanyň terhedine häzir ýygnadylar. Livanyň terhedine ýygdandylar. Indi bulara provokasiýa gerek. Indi bular häzir Livana garşy uruşuny aletmeli. Men geçen gepleşiklemde de aýdarnır. Ine şu taýda gepleşigimde de men aýtdym şu Palestin-Izrail konfliktine baglanýan şu gepleşiklemde de. Men şonu aýdandyr. Ýene bir gedek göräýim. Eger ananmasaňyz, 10 ay mundan ozal men aýtdym gepleşigimde. Häzir Palestiniň tepeden okaýa diýdim. Buna da diýdim, ýanky Hamasyň özi tebäp boldy. Hamas ham Jehuitden oýunjog diýdim. Olara provokasiýa edip bahana berdi. Yani Palestinaň teppeleri okanlarından soň bular diýdim Livana geçer diýdim. Şu taýda men gepleşiklemde aýtdym şonu. Livana geçer. Livandan soň İranyň gedegi. İrandan soň Misir bular dogal ýok etmeli, taplaşdyrmaly bular. Ondan soň Amerika da geçmeli. Türkmenistanyň üstüne. Türkmenistanyň üstüne soň Amerika da gedegi ýatyr. Indi bular näde üçüne diýär indi. Indi bir zat edip päder bar bular. Provokasiýa döretmeli. Şu provokasiýanam bular näde edip döredip otyr. Arada hamala näme bolupmyşyn? Şol Izrailiň basyp alan şu ýadyr görkedeýin. Izrailiň basyp alan territoriýasy bar. Livanyň başlan. Ine şu taýda Golan belentligi diýip Siriýa degişli bir territoriýa bar. Bu taýda şu taýda kartada kan görünen nokta. Golan belentligi diýip eşdendiňiz. Şu Golan belentligi Izrail tarapyndan basyp alynan ýer. Ine şu taýda görkedeýin. Ine şu Siriýa degişli territoriýany 1967-nji ýylda ine şu Jehuitler Izrail şu taýda ine şu göýük ýeri basyp aldylar. Indi şu taýda hamala şu ine Livanam şu taýda ne? Livan şu taýda. Livandan şu Hezbollah diýilen güýç Livanyň Hezbollah güýçleri şu taýyk raket okuny atypmyşynna şu taýda 10 tane biýüne çağany öldüripmişler. Indi şu taýyk düşen bombaň ýerini görkeden bolýarlar ne şu taýda telekanallarda hem şu taýda ne velosipedler eneme edip ýatyr weýran bolup ýatyr. Şu taýda da 10 tane biýüne çağa bolupdyr. Indi şonu görkeden bolýarlar. Men näme üçin görkeden bolýarlar diýen. Men nädir şonu düşündireýin. O hüjümi kimin edendigi hakynda näme saklama bar. Ine bu taýda skuterler bar, şu çağalan ulan skuterler, ine velosipedleri bar. Häzir bombaň düşen ýerini görkezýär. Şu taýda hamala şu taýda meýdançada, futbol meýdançasynda çağalar futbol oynap berýär. Şu taýda raketa düşüpdir. Şu raketa partlanypdyr şu taýda. Netijede de 10 kazan çağa bolupdyr, 30 golay çağda yaralanypdyr. Şu futbol meýdançasynyň ýerinde. Ine atalaram şu çağalan çağalarynyň suratlaryny ellerini alyp çykyş edip otyrlar. Inni seredin şu çağalan käbirleri Arap çağalary, şu asly Siriýeli Arap çağalary, käbirlerin Jehuitlen çağalary. Şu taýda garym matmat ýaşaýan ýerler. Indi şu taýyp şol edilen hüjüm nähili bolupdyr da? Hezbollah biz ova hiç ýyl raket okuny atamdyk diýär. Biz şoň hüjüm etdik ýöne biz Golan belentigindäki Jehuitlen harby bazalaryna raket okularny atdyk. O taýyp gönderilip hiç ýyl raket oku atylanyk diýip inkar etdi. Indi şunu Izrailin bu ýerde gurnanlar diýip çak etmäge doly esas bar. Näme üçin? Şugun kugun. Izraila şol Livana garşy hüjüm etmäge bahana gerek. Hüjüm etmäge bahana gerek. Livan onu isleýänok, Hizbullah da isleýänok. Tebe bilýärler öz güýçleriniň asyny geljekdir. İran onu isleýänok. Yani şu Hizbullah arkasında duran İran onu isleýänok. Indi bular näme diýär? Aýak allygyna soň kugunlar ýylyna provokasiýa gurna başladylar Jehuitler. Ýani birinciden aý şol çağalary öldürildi diýen bolup şol näme ölümini gurnadylar, ödem haçan gurnadylar şo ýanky hüjümi. Şo hüjüm ne haýdy gün amala aşyrly. Şo günler şu hüjümiň boldy diýilen günleri
Azrail'in premier ministri Benjamin Netanyahu Amerikan Birleşik Ştatlarına tapar edip berdi. Ina şu taýda da Donald Trump bilen Florida ştatyna duş geçip duran günü 26-syna bu hüjüm hem edil şowunyň ertesi intak Netanyahu Amerikada gelip berka şu hüjüm ine 10 katan çağan öldürilmegi şonuna ýüze çykýan. Indi şoň şeýle gabat gelmeginiň özi gaty täsiri näme? Şeýle gabat gelmeginiň özi. Netanyahu näme maksat bilen otaýyp bardy? Netanyahu özleriniň urşa taýýarlyk görýänliklerini gilläp oturanok. İran hem Livan bilen. Bilinni indi prezident saýlanmaly, Donald Trump armaly. Şo urşa öz arkasynda durar ýal etmeli. Şo bir uruş başlata, ol ýakyn-ýakynda gutarmaýar bu uruş. Ol uruş gaty ulaýarlar. Şoň üçin geljekde Trump prezident saýlanaýan ýagdaýynda da biziň arkamyzda durmaly sen şonu boýun etmek üçin barýar. Üstüne de edil şu wakaň bir gün öňýanam, aýyň 24-üne de Kongresse çıkış etti. Yine şu kongresin hemme deputatları terledin, yokorku palatası, aşağıkı palatası bari yığınlanıp yine şu taýda çıkış edip durun kim? Ayak üstünde durup şoňa el çarpıp garşalýarlar. Kimi garşalýarlar? Azrail'in premier ministri Benjamin Netanyahu. Olan barıp şu taýda näme hakda gurrun edýär? Näme hakda gurrun edýär? Her iki sözüniň biri İran, Livan, Hamas, Palestinaň günäsi, Hizbullah'ın günahı, Livan'ın günahı, İran'ın günahı. Bularam doğru edýän bolup, aýak üstünde durup şonu el çarpıp, şoň 53 mutlap eden çykyşyny dinlediler. Indi men ýene bir zada ünsüňiz çekçek bolýan. Şoň eden çykyşy 53 mutlap dowam etdi. Benjamin Netanyahu, ýene şu haramlardan eden çykyşy kongresiň iki palatasynyň öňünde. Bu taýda senatyň hem senatorlary bar, hem kongresiň hem kongresmenleri oýnaşdy. Ýüzler çağdı. 53 mutlap çykyş etdi. 53 mutluk çykyşynyň dowamyna rekord goýuldy. Näme de rekord goýuldy? El çarpmakda rekord goýuldy. 53 mutluk çykyşynyň dowamyna Amerikan Birleşik Ştatlarynyň tiýatçylary, kongresmenleri 58 gedek el çarpdylar. 58 gedek 76 gedek el çarpdylar. Şoň 58 gedeginde ýerlerinden turup el çarpdylar. Yerlerinden turup yine şular ýaly aýak üstünde durup el çarpdylar. Eredim. Anan martaň adamlar şunu Amerikan jurnalistleriniň özleri sana korup menem oturup sanadım şunu. Men oturup ýörüýte sanadım şunu. Tiýlenirilen tiýlikde teredip bolýar. 53 mündüň dowamyna 76 gedek el çarpdylar. 58 gedegem aýak üstüne galdylar. 58 gedek ayak üstüne galyp 53 mündüň dowamyna. 58 gedek. Beýdimek näme aňladýa? 76 gedek 58 mün 53 ýadraýdy. 53 mündüň dowamyna 76 gedek el çarpmak diýmek, her 40 sekundda el çarpmak diýmek. Gurbanly Berdi Muhammedowyň ýygnaklaryna her 40 sekundda el çarpylýan nädir? Demirgal Koreýanyň lideri Kim Jong-un çıkış edenine her 40 sekundda el çarpılana oken. Onu Amerikan jurnalistleri öldür aýdýar. Giýindesin rekordlar kitabyna falary ýaly rekord goýuldy. 53 mündüň dowamyna 76 gedek el çarpylýar. Şo 76 gedek el çarpyşyňam 58-sinde yerlerinden turup aýak üstünde el çarpýarlar. Ýagny her 50 sekundda yerlerinden turup durýar. Her 50 sekundda yerlerinden turup Amerikan kongresmenler, deputatlary haýsydyr bir gijik ýurdun 10 millionluk ilatly gijik bir Azrail'in döwlet lideriniň çykyşyna şonu ýaly reaksiýa bildirdi. Ölerim hiç açan Amerikan Birleşik Ştatlarynyň taryhynda Amerikan prezidentiniň çykyşyna şular ýaly el çarpyşyk bolmandyr. Şular ýaly ýygyjamlykda. Dünýä rekordy goýuldy. Indi özüňiz pikir edýäňizmi? Bir näme adatdan aşar ýütüşik çykyş etdimi garay? Her 40 sekunddan bir gedek el çarpar ýaly. Ya her 50 sekunddan bir gedek aýak üstüne galyp el çarpar ýaly. Dünýä rekordyny goýar ýaly bir ýütüşik zada etdimi ka? Ýok. Ýok, aýta çykyşynyň dowamyna bu haramzada premier ministr. Azrail'in premier ministri. Amerikan raýatlarynyň mertebesini basdylýar. İzdivaç edýär. Teredin şu çıkışının içinden men şu taýda tekstini görkezýän. Elini salgy barmagyny neme edip näme salgylan ýaşy, salgy berýär. Şu atdy men şu çıkış edip duran şu binamyň daşyna diýär.
Amerikan diye beynisiz idiotları diye bizim diye Palestine'de alıp barayan, Gaza sektoruna alıp barayan uruşumuna karşı çıkışı diyorlar diye. Şolar kimler diye. Şolar kimler diye. Teret, öyle Amerikan rayetlerini gözümde tutup. Şolar kimler? Şolar diye İran tarafından malileştirilen idiotlar diye. Şunu okan tekstini. Okan tekstini. Teren, all we know, Iran is funding the anti-Israeli protest that are going to on right now outside this building. Not that many, but there are there throughout the city. I have a message for these people, for these protesters. When tyrants of Iran, Tehran, who hang gaze from cranes, covering their hair, are funding, and the murder women for not covering their hair are funding you. You have officially became Iran's useful idiots diye. Sizler İran'ın diye oyuncak idiotlarına vurulduğunu siz diye olin teredin. Şoňa heşelle kakıp Amerikan deputatları, kongresmenleri çapak çalýarlar yerlerinden turup. Siz bizim raýatlanmady, sen bizim raýatlanmady idiotlar, İran'ın oyuncak idiotları, idiot diýmek näme diýmek ya? Beýnisi nähä, psikikasy nähä, beýnisi bozulan kelesanlar diýmekle aňlandy. Ödem İran tarapyndan malileşdirilýänler diýipatdandyr. Yani diýe şu şäheriň hem dürli ýerlerine şol adamlar bar. Olar gaty köpden ýöne bar, ana şolar idiotlar diýä bolyn. Öz raýatlaryna şeý diýip duran adama yerlerinden alyp aýak üstünde el çarpýarlar. Nisi şuňa nähä garaýan? Şu nämen görkezýär? Şu nämen görkezýär? Haýsydyr bir kiçijik bir şu ýaly Azrail diýen döwletiň 10 milyonluk ilatly, 10 milyonluk ilatly döwletiň lideri gelip şon diýe, Amerikan raýatlarynyň mertebesini baskylaýa. Mertebesini baskylaýa. Şolaryň üstünde izdiwaç edýän bolyn, şu Amerikan öz deputatlar yerlerinden alyp şoňa el çarpýarlar. Şon diýdirýär, hemem el çarpýarlar. Şu nämen görkezýär, şoň göwünden turjak bolýar. Näme üçin şu jagada gijik bir döwletiň lideriniň göwünden turjak bolýar? Sebebi Amerikan özünü dolandyryp oturan adamlar şolar, şol siyanistler, şol jöhütler. Şo da el çarpýandan hem aglabaty 80% diýilen ýaly şolaryň özleri hem jöhütler. Amerika 340 milyonluk ilatly döwletiň özü şu gün şolaryň elinäki oyunjak jöhütleň elinäki oyunjak. Biz sana hyzmat etmäge taýýar diýip şoň üçin 53 mündüň dowamynda 76 gedek el çarpýarlar. 53 mündüň dowamynda 58 gedek yerlerinden turup el çarpýarlar. Dünýä rekordyny goýýarlar. Şoň üçin näşe indi dünýäni jöhütler dolandyrýar diýilen söýdüň aňyrty boş däl adamlar. Şolaryň aňyrtynda durmasa şu döwletler durmasa. Şo jagada 10 milyon ilatly Izrail hiç adam ýedi bilen ok. Ýöne şular arkasynda giden bir ämir döwletler duran soň, Siyanistleň elinäki oyunjaklary öwrülen döwletler duran soň, şular şolatlar edýär. Innem şu gün kunena 3-nji jahan uruşynyň botawasyna geldik. Inni bular şoň üçin provokasiýa döretmek üçin ellerinden gelen ne diýär diýdik. Inni bular näme etdiler? In ha soňky bir näçe güniň dowamyna bular ýanky şol Liwanyň paýtagty Beýruda raketa okuna atyp jöhütler şo taýda Hezbollah'ın liderini öldürdüler. 28-nji iýulda. Ondan soň Tehranyň merkezinde İsmail Haniyany öldürdüler. Hamasyň liderini. Ondan soň şoňundan bir gün öňýanam Damaskda, ýagny Siriýanyň paýtagty Damaskda Siriýanyň paýtagty Damaskda İranyň Revolýusiýon gwardiýasynyň generalyny öldürdüler. İsmail Haniýa şunu öldürdüler. Ondan şunu öldürdüler. Ýene bir gedek gaýtary ýa.
İlkinci nowatda bular 28-nji iýulda, ýani tek İsmail Haniýahy öldürmäkä şondan 2 gün öň ýani 28-nji iýulda Libanyň paýtagty Beýrutda Hizbullah goşunlarynyň generali, bu generaliň ady generaliň ady häzir aýdyp bereýin. Goşun ýolbaşçylarynyň biri Fawut Şukur diýär. Fawut Şukur öldürdiler. Soň aýyň 30-dyna 30-njy ýylda Eýranyň Rewolýusiýon Gwardiýasynyň generali Amir Ali Hacızade diýilen şul adam şu generali öldürdiler. Azrail öldürýär. Soňam Tehranyň merkezinde 30-njy iýul güni ýerden Hamatyň lideri Ismail Haniýahy öldürdiler mehmanhanada. Olam näme öldürilýär? Ýani şu mehmanhanada öldürilýär. 30 ýerine ýerden Ismail Haniýah näme maksat bilen otaýyp baran? Şol Eýranyň täze saýdylan prezidentiniň inaugurasiýa dabarasyna barýar. 30-na gatnaşýar. Ol mehman, ol Eýranyň mehmany. Sen ony terrorçy diýip hasapla, terrorçy diýmän hasapla ýöne, bu Eýranyň resmi mehmany. Eýranyň hem paýtagynyň orta arasynda da şol ýanky şu mehmanhanada şoň jaýynda partlama bolýar. Indi şu gün belli däl, şo partlama Käwir çaklamalara göre, ine bu Amerikanyň CNN telekanaly dek 2 gün mundan ozal hamala şo näme diýip düşündirýär şonu. Şoň bolýan mehman, bolmaly mehman jaýynyň öz içinde diýe bir näçe ay ozal öňünden niýe bomba goýulypdyr diýe. Soňam şo tag ýatmaga girip ýatan wagtam partlanylýar. Ismail Haniýaň öldürýär, biram jan penat edýär, bir jan penat. Inni ýene bir çaklama göre, intäk bu doňaly tasdiklanan däl, buňa ananjaňy ananmajaňy biler ýaly. Eýranyň öz içinden intäk gapma garşylyk maglumatlar bar. Ýene bir çaklama göre, şoňştaýdaky ýatan jaýyna 30 ýerine ýerden raketa ok atylypdyr. Şoň gapdalyndan bir uzak bolmadyk ýerden. Ola mine şunu ýaly, ol raketa okam uçordan atylan olmagan mümkin ýa ýokardan, ýagny Iragyň territoriýasyndan. Iragyň territoriýasyndan Amerikan uçorundan ýa-da Izraýlyň uçorundan atylan bolmagy mümkin ýa. Ýa-da şo jaýyň öýünden bir näçe 100 metr aralykdan atylan bolmagy mümkin ýa, çaklanylýar. Ýa şular ýaly häzir trajektoriýasy görkezilýär-de. Ne şu taýda mehmanhana ýanky burçy. Şoňa diýe şu taýdan raketa atylan bolmagy mümkin, bu taýdan atylan bolmagy mümkin, bu taýdan atylan bolmagy mümkin ýa-da. Inni beýlek tarapdan eger raketa oku atylan bolsa, ol gaty uly ýykan ýumrançylyk bolajak ýa-da. Ýöne o taýda diňe şol bir otowyň derejesinde bir weýrançylyk bolan ýaly. Näme şular ýaly raketa gelip degen bolmagy mümkin ýalar. Olar ýaly raketany ne şunu ýaly maşyndan atyp bolýar diýerler. Maşyndan bir näçe 100 metr aralykdan atyp goýarlar. Bolýar. Ýa-da ine şular ýaly elle göterip atýan granatam ýoklar wada şunu ýaly. Şoň bilen atan bolmaklary mümkin ýa. Ýöne islenlik ýagdaýda da inni şu Ismail Haniýah öldürildi şo taýda. Kimi öldüreni belli däl. Intägem Azrail boýuna alanok. Ýöne Azrail'in ejenni görünüp dur. Azrail'in ejenni görünüp dur. Azrail'a häzir şu gün provokasiýa gerek. Ýyzyna ine şu ikisiniň öldürilenini Azrail'in öýdi boýuna alyp otyr. Azrail'in uçorundan atylan okudan raket okundan öldü bu ikisi. Ismail Haniýah ham ýa şu Azrail tarapyndan hakyna tutulan Eýranyň bir raýat tarapyndan öldürilen ýa-da Azrail'in öz uçorundan atylan okdan öldü. Indi bu zatlaram bunu ýani ine diýek düýün, ine şu ýerden ýene bir maglumat çykdy. Öten akşam Hizbullah, ýani Libanyň Hizbullah toplarynyň liderlerinden biri Ali Jamal Al-Din Jawad diýilen generalam atyp öldüripdirler. Ýyzyn edilýär şu günler. Indi şu zatlar näme üçin edilýär? Şu zatlar ýanky ýyşymy ýaly Livan bilen çaknyşyga girmek, Livan bilen çaknyşyga girmek diýmegem Eýran bilen çaknyşmaga angaýar. Hebaby Livannaky Hizbullah toplarynyň arkasynda Eýran nur. Indi bulary terrorçylar diýip adlandyrýar. Amerikan Birleşen Ştatlary biziň elimiz ýok diýär, ýöne barbyr diýär, şol öldürilen diýär. Ýanky gan oljaklar hemme diýär, şolaň diýär 3 hem diýär gan oljak diýär, bular terrorçylar diýär. Olaryň näme terrorçylar bolýar? Näme ýanky şu generallar näme terrorçy bolýar? Damas öldürdü, Siriya territoriýasyna öldürildi. Indi bu adam näme terrorçy bolýar? Eýranyň
Revolüsyon gwardiýasynyň resmi generaly şu. Damask'ın näme bar ya? Siriýa näme bar ya? Siriýanyň armiýasyna goşunyna kömek edýär. Siriýanyň goşuny kim bilen uruşýar? Siriýanyň territoriýasyna Siriýanyň goşuny kim bilen uruşýar şu taýda? Siriýanyň ne gunno gor territoriýasy şu taýda Amerikan Birleşen Ştatlary tarapyndan basylyp alynan. Şu taýda Amerikan 10-20 tane harby bazasy bar. Siriýanyň güýçleri şular bilen uruşýar. Biram şularyň kontrolli edýän ýerini Daesh gedipdir, Daesh'in terrorçylary gedipdir. Inni İran'ın ýanky Revolüsyon gwardiýasynyň ofitserleri şu taýyp gelip Siriýanyň resmi armiýasynyň eskerlerine instruksiýa berip şolara tälim berýär. Şolaram bular Amerikada Günwataram Azraýlam terrorçylar diýip adlandyrýar. Inni Siriýanyň şu güden territoriýasyny basyp alan Amerikanyň goşunlary terrorçylar bolanok, bulan kontrolli edýän ýerinde ýerleşýän Daeş'iň adamlary terrorçylar bolanokda şolara garşy uruşýan İranyň harbylary terrorçy bolýar. Ya Hizbullah harbylary terrorçy bolýar. Ödüňiz pikir ediň da terrorçy diýen düşünjäni bular näme diýip görýär? Ha siz bize garşy uruşýanmy? Ha ne bizim goşundan bilen o İran, Siriýanyň içinde. 12 tane bizim harby bazamyz bar. Ha o bizim harby bazamyzyň ýerleşýän ýerlerine de Siriýanyň iň köp nebit öndürýän ýerler, şo taýda nebit ýataklary bar. Biz şolaryň nebitini mutuna tory otyrys. Gizläne bolar. Şo taýda iň nebit ýataklarynyň iň bol ýeri şo taýda nebitin bol ýeri. Nebitini mutuna tory otyrýar. Amerikan güýçleri goşunlarynyň kontrolli edilýän ýerini şo taýda nebit tory öýlerine daşap otyrýar. O taýda da Daeş'iň hem terrorçylary hereket edip berler. Olaryň hem toguny tok diýen ok Amerikan güýçleri. Indi bular hem ýurduň içinden gysyp çykarmak üçin Siriýanyň güýçleri uruş alyp barýar. Olara da İranyň ýanky goşun gwardiýasy, ýani milli gwardiýasy, revolýusiýon gwardiýasy diýen şo güýçleriniň hem adamlary hem Hizbullah'ın hem adamlary baryp bulara ýardam berýär. Indi bular terrorçy bolýar. Amerika garşy uruşýan üçin hem ýanky Daeş'e garşy uruşýan üçin terrorçylar diýip elan edilýär. Näme üçin sebäbi biziň soldatlarymyza garşy ok atýar. Ay, siziň soldatlaryňyz eskerleriňiz otady pok işleýär. Açıkında gidin siz otayda näme üçin beýle ýurdun territoriýasyndan basyp alyp otayda ne üçin tory otýarsyň. Ha adamlar bulan nädip terrorçy diýerdi? Bular hakyky terrorçylara bular pena berip otýardy, hakyky Daeş'iň fegojijilerine hiç zat diýenoklar. Oňa garşy göreş alyp barýan ýanky Başar Asadyň, ýani Siriýanyň goşunlary terrorçy bolýar. Awa Hizbullah'ın eskerleri terrorçy bolýar. İran'ın Revolüsyon gwardiýasynyň eskerleri, harbylary, ofitserleri hem terrorçy bolýar. O Siriýanyň territoriýasyny basyp alan haramzadalar hem Amerikan goşunlary hem olar hem aksözüýçi. Ine şol bular öýler ýarlyk takya, birinden terrorçy ýasaýa, birinden haýyzdaş ýasaýa, ýok siz biziň haýyzdaşmy da o. Ýene biriniň bir zat ýasaýa, öýleri şonu ýaly edip otyrlar. Ana şey dip derediler, şey dip bular İslam adamtyna, İslam güýçlerine, ha o isledim terrorçy diýip ýarlyk takýalar, ha ony seni öldürmek bolýar. Seni öldürmek bolýar. Emma Azraýlyň goşunlary soňky 10 aýyň dowamynda 40 000 töweregi biýuna Palestinini girdi. Emma olar terrorçy dälmişin. Halkara suwdan Ismail Haniýaha garşy şu ýylyň maý aýynda terrorçylykda aýyplap höküm çykardy. Şonu tutsak etmek barady. Ismail Haniýaha garşy, ýani Hamas topary terrorçy topary 2024-nji ýylyň 23-nji ýylyň 7-nji oktýabryna edilen hüjüm terror hüjümi, näme Izraýlyň oglaryna garşy hüjüm edildi. Bolýa, olar terror hüjüm etdi, olar terrorçy. Indi şolaňam liderine garşam şu ýylyň maý aýynda halkara suwdy, Gaza suwdy höküm çykardy. Ismail Haniýaha tutsak etmek barady. Ýöne onuň öň Izraýla garşam arza berildi. Izraýil ondan hem köp gyrgynçylyk etdi. Ondan hem köp gyrgynçylyk etdi. Hamasyň toparyny indi Hamasy şondan näme daýypladylar? 1000den gowrak adam Izraýlyň raýatyny öldürdi diýdiler. Emma Izraýlyň goşunlary 40 000 töwerek adam öldürdi. Oňam ýarty çagalar. Ýarty çagalar 20 000 töwerek çagany öldürdi Izraýlyň güýçleri. Olar onda terrorçy bolanokmy? Oňa garşy näme üçin onda Gaga suwdy höküm çykaranok? Näme üçin ýanky Izraýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu tutsak etmek barada höküm çykaranok? Bolmasa şoňa garşy arza berildi. Bir näçe ýurt tarapyndan arz edildi. Ödem terrorizmde hem genotsidde aýplandy.
Yanvar ayında suut dinlenişi başlandı. Suut prosesi şu ýylyň yanvar ayında başlandy. Indi 8 ay geçdi. 8 aydan beri yeniden halkara suudun tutýarlar, çitirä batýarlar. Hiç şeýle höküm çykar bilenoklar. Hiç şeýle. Hiç şeýle. Diňe diýip uruş hereketlerini togtatmaly diýen bolýar. Olaryň togtadanok. Şo 40 gidip otýar Palestinler, 40 gidip otýar. Oglaryň şäherlerini weýran etdiler, ýokardan bombalap. Mektep diýdi, balnista diýdi. Allah idara kärhany baryny weýran etdiler. Arasda genotsid. Göz görtele genotsid. Heniden höküm çykar bilmän üçin. Emma Hamas hereketlerini derrew höküm çykar bilmän. Ine şul 200'lük dünýäň işini görýän şu 200'lük Jehudlere gedek gelende bütün dünýä bilen arkasynda. Aýrat ýene gün watar tutuş bilen arkasynda. Tutuş Arap ýurtlary bilen arkasynda. Jehudlar arkasynda. Häzir indi şu uruşduraýsa 3-nji jahan uruşy. Häzir Iran bilen hem Libiýa bilen bir tarapdan, eýlek tarapdan hem Izrail häzir çaknyşsa Arap ýurtlary şol partiýalaryň Arap ýurtlary kimin tarapyny tutar diýen Jehudlaryň tarapyny. Öýlerim şol Jehudlaryň tarapyny tutjakdygyny öňünden öňlen edip otýar. Kataram şolaň tarap Jehudlaryň tarapyna geçýär. Arap emirliklerim, Saudi Arabistanım hemmesem. Onu buňa näme düşünmeli? Buňa näme düşünmeli? Indi Erdogan bir küçüknükde çykyş eden olup, "Ey haýwat atan bolýar, adatça bolýar ýaly. Men Izrailiň içine öýt goşundan mutalan Türk goşunlaryga ýerer" diýen ol. Indi ha şu nedir? Biz onu gördük ha. On haýwatynyň aňyrtynda näme ýatyr? Libana girip, Libanyň territoriýalyny basyp alsaň, bize de paý goýdydy bolýar. Men goşuntalarını niýe? Men Izrail'e goşuntalary, Izrail gözüne tutana ol. Men Libana goşuntalaryny niýe? Ana Libiýa goşuntaly. Boljak iş bolandan soň goşuntaly. Näme etmeli ýa şu tany Libiýanyň içinden öz paýyny almaly, nebitinden gazyndan sormaly. Erdogan Izrail'e garşy miltetçi adammy? Ana Siriýada Daesh hüjüm edenler. Daesh boldy da Erdogan. Erdogan güýçleri Daesh bollamadymy? Şu adam gonulan watyr. Ina şu Siriýanyň demir gadygyna seredin. Siriýanyň demir gadygyna şu ýaşyl ýerler Türkiýe tarapyndan basylyp alynan ýerler. Ne şu taýda da görkezler. Turkish occupation. Ina bu melerenkli ýerler Amerika tarapyndan basylyp alynan ýerler. Ödem Siriýanyň territoriýasy şu. Bu ak ýerler Siriýanyň öz kontrollugyna Siriýanyň güýçleriniň. Ene Siriýanyň demir gadygyna şu ýaşyl ýerler Türkiýanyň goşunlary tarapyndan basylyp alynan ýerler. Awtaýda Türkiýanyň goşunlary pok işleýär. Indi seredin şu taýda Idlib diýip bir şäher bardyr. Idlib şäheri şu gün kimin elinde bilýärmi? Daeşiň elinde. Şu gün Idlib şäheri igilçileň şäheri diýilip hasaplanýar. Kimin kontrollugyny eken? Türkiýanyň kontrollugyny. Nirden İtalya, nirden Yaragalya, Türkiye'den alıyor. Bolmasa nirden alsan daş töweregi na Siriýanyň kontrollugyna, Siriýanyň goşunlarynyň kontrollugynda. Diňe ýokary tarapdan ine Türkiýe çykalygy bar. Onda şu gün Daeşi gollap oturan Türkiýede hem Erdogan näme şular imitlendir, şular yaraglandyr. Näme şüne diýär? Sebäbi şularyň güýji bilen Daeşiň güýji bilen şu taýdaky nebi tutary otyr. Feudal edip otyr. 2015-nji ýylda ortaýdan goşun güýçleri şu taýda girende näme etdi? Öňü bilen nämeden başlady? Şu taýdaky nebit ýataklaryndan nebit taşap barýan Türkiýanyň sisternlerini bombalady. Orslaň uçurlary. Şondan soň da orslaň bir uçurny atyp ýere gaçyrdylar. Erdoganyň görkezmesi boýunça. Näme üçin? Sebäbi siz ine biziň şu taýdan daşaýan Daeşiň kontrollugynaky yerlerden daşaýan nebitimiziň öňüne siz begot boldun, orslaň güýçleri begot boldy. Siz biziňine nebit daşaýan sisternler bilen maşyndan bilen üstüni bombalap siz öňüne begot döretdiňiz diýip. Şoňa protest bildirip etdi şonu. Ödem şu taýda ine Jehudlaryň bähwidi bar. Jehudlar bilen feudal edip otyr. Şu taýdyň nebitini Jehudlaryň daşap otyr. Indi şu adam ödüne hemen görkezýär. Şular Jehudlar bilen bir oýny oýnanokmy, Amerikanlar bilen bir oýny oýnanokmy şu taýda Türkiýe. Ya musulman ýurdunyň tarapyndan, Siriýanyň ejir çekýän halkynyň tarapyndan. Indi näde onda birdenike Erdogan Libanyň halkyna eýe çykjakmyşyny, Siriýanyň halkyna eýe çykmady bu. Taýdaky Daeşiň haramzada güýçlerini bu ýok etmek bilen meşgullygyny okaýta şolar ýalagdandyr otyr. Indi gelip şu taýda häzir Libanyna
Häzir Libanna ýagdaý bolaşaýda, şu taýda da Daesh peýda bolýar. Şu taýda Daesh peýda bolýar. Häzir Azraýlyň güýçleri şu taýda çakmaşyk göretse, Azraýlyň içinden hemem şu taýda Amerikan kontrolündaky ýerlerden, hemem Türkiýe territoriýasyndan şu taýda Daeshyň güýçleri hökman barýar, 100% garanti berýär. Şunu ýadyňyzda saklan. Şu taýda çakmaşyk başlan wadyna, şu taýda hökman Al-Kaida hem IGİL'in tegoşujyları peýda bolup, şolar kime garşy uruşýar? Hizbullah'a garşy uruşýar. Libanın goşun güýçlerine garşy uruşýar. Ýene şoňaň arkasynda durýanlar hem Jehudler hem Türkiýe. Ondan Erdoğan'ın hayvat attı, Erdoğan'ın uruş şokmuşun ne peşelle kakan bolýar. Ine görersiňiz, bu rokam atmaýar. Türkiýeň güýçleri Azraýla garşy ýekaçy okam atmaýar. Emma Libanın territoriýasyna girer. Näme üçin girer? Sebäbi özünden paý almaly. Ana Siriýeden paý jagan Allah. Oňa toprak gerek. Oňa ýer gerek, oňa nebit gerek, gaz gerek şo taýdaky. Gaz ýataklaryny kontrol etmeli. Ine bilen oýnaýan oýny gynansak da şular ýaly haram oýunlar oýnalýar. Ödem halkyň gözi bulaşdyrylyp. Ödem ýanky edilýän zat bar, birinji edilen okterediň adamlar. Azrail eden edip ber. Ina hemem Amerika eden edip ber. Eşden general Süleýmani, Kasem Süleýmani. Trump prezidentka 2020-nji ýylyň başynda intak prezidentlik wezipesinden gitmäkä şu görgülýänem öldürdiler, atyp. Nirde öldürdiler? Bu resmi general bilen Iranyň şol revolýusiýon gwardiýasynyň generali goşun ýol başçysy. Iraga bar ýa, Bagdada ýürüýti çakylyk boýunça bar ýa. Şonda da gönnen Amerikan samolýotyndan atylan raketa okundan ölýär. Ýürüýti öldürdiler şonu. Ondan da aşary soňky bir näçe ýylyň dowamynda Iranyň ýadro meselesi boýunça alymlary bar. Ýadro ýaraglary boýunça iş alyp barýar. Şolaňam 7-sine garşy hüjüm edildi, 6-sy öldürildi. Iranyň öz içinde. Onu kime mala aşyrýar? Onam Mossad mala aşyrýar. Azraýlyň ne agentleri mala aşyrdylar. Ine 2017-nji ýylyň 10-njy ýanwarynda bir hüjüm boldy. Bir alim öldürildi. 2010-njy ýylyň 12-njy ýanwarynda ýene bir alim öldürildi. 2010-njy ýylyň noýabrynda ýene bir alim öldürildi. 2010-njy ýylyň şol noýabrynda ýene bir alim öldürildi. Öldürilýär finansiýa edildi, diri galdy. 2011-nji ýylyň 23-nji ýylynda ýene bir alim öldürildi. 2012-nji ýylyň ýanwarynda ýene bir öldürildi. 2020-nji ýylyň 27-nji noýabrynda da bir alim öldürildi. Iranyň öz içinde ýadro meselesi boýunça alimlaryny şeýdip baryp öldürýärler. Mossadyň adamlary Azraýlyň agentleri öldürýärler. Şolar tarapyndan hakyna tutulanlar. Özlerem şu öldürýän adamlar soň tapyp bolmaly. Näme üçin edýär şonu? Iran ne ýadro ýaragyny döretmesin diýär. Dur, Azraýlyň özünde ýadro ýaraglary bar. Oňa bolýar. Oňa bu näme üçin Irana bolanak özüni goramak üçin? Azraýl aýdýar biz özümizi goramak üçin näme etdik diýär. Döretdik diýär. Oňa da tutuşgun watar ýurtlary ruhat berdi. Iran aýdýar menem özüm goramak üçin döretjek diýär. Ýok sen döretme hakyň ýok diýip, şoň içinde Iranyň öz içinde şol urda iş alyp barýan alimler öldürýärler baryp. Eger Iranyň öz agentleri baryp ýadyr Azraýlyň içinde ýekaja bir alim öldüren bolsun, näil gokturdy. Emma Irana gedek gelende bolanok. Hawa Iran diktator döwleti. Diktator rejimdi. Biz o rejimi alyp barýan siýasatyny gollandak. Emma daşarky siýasata gedek gelende näme üçin Azraýla hemme edeni ýöne elinde ýanky bolup durmaly, ýol berilmeli. Oňa garşy hiç ýyly suwdam çäre görmeliler. Emma Iran özüni goramak üçin häzir bir zat etse, ýok oňa bolanok, Irany etmek bolanok. Ine şuň kugünine ýagdaý şuňa geldi. Ýene de bir ýerde gaýdýan, şol siýanistik ideologiýa sebäpli, siýanistleň ambisiýasy sebäpli ýakyn günnägor weýran etmek, ýakyn günnägorda öz döwletleriniň gerimini giňeltmek, maksady bilen alyp barýan siýanistik siýasatynyň arkasynda tutuş günwataryň siýanistik döwletler durýar. Sebäbi günwataryň şu döwletleri hakykatdan hem siýanistler tarapyndan dolandyrylýar. Siýanistler tarapyndan dolandyrylmasa, kiçijik bir siýanistik döwletden baran bir haramzada döwlet lideriniň 53 minutlyk edýän şakaşyna 76 gedek el çarpylmazdy. 58 gedek yerlerinden galyp dik durup şeýdip el çarpmazdylar. Amerika ýaly döwletiň siýasatçylary. Diýmek şolat edilýärmi? Şunu hemen görkezýär. Tutuş günwatar döwletlerini şolar dolandyryp otyr.
Şolar sebäple häzirinde tutuş adamlar jemgyýeti 3-nji jahan uruşunyň botawatyna geldi. Eýran bu Eýran bolandan soň gerek men aýdyp otyryn gerek Türkmenistanyňky biram Misrynky. O barada da bulan çap eden öz sanawy we Türkmenistanyň şoň içine goşulan adamlar. Ýakyn wagtlarda onam görerdim. Ola adamlar gurrun gaty uzaw etdi. Ýadadan bolmagam mümkin. Ýöne şu barada öz pikirini dem adamyň mertebesine degmän, şahsiýetine degmän öz pikirini medeni şekilde kommentariýa bölüminde ýazyp bilersiň. Şuňlukça-da ünsertdiň gaňyny şuň köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.